Bugün her gün tecrübe edip durmuşuňyzy üýtgedip biljek 5 endik hakda görleşeriz. Sebebi bütün günüňiz adatça öwrenşen zatlaryňyzdan ibaratdyr. Ve erwet endiklerinizi gowy endikler bilen üýtgedip bilseňiz, derrew durmuşuňyzyň hilini ýokarlandyryp bilersiňiz. Her gün has şadyan, has köp pozitif ve has öýündürjülikli bolup bilersiňiz. Birinji endik. Her gün şol bir wagtda ýat ve şol bir wagtda oýan. Sebebi hemmemiz ir turmagyň nähili mühimdigini eşitdik. Ve köpimiz eger ir turdak, ertirimiziň nähili hasyrly we peýdaly bolup biljekdigini şaýat bolduk. Şeýle de bolsa, ir turmagyň ýatýan wagtyňyzdan başlaýanlygyny ýadyňyzdan çykarmaly dälsiňiz. Eger siz şol bir wagtyň özünde ýatyp, şol bir wagtyň özünde oýanyp başlasaňyz, bedeniňiz bu ritme öwrenşip başlar. Mysal üçin, sagadyňyz akşam 10 boldugunda uykuňyz gelip başlar ve derewjik süýjü uka gidersiňiz. Köpüňiz uklamakda kynçylyk çekýän bolup bilersiňiz. Emma özüňiz hemişe şol bir wagtda ýatmaga öwrenşdirseňiz, ýatanyňyzda derrew uklap bilersiňiz ve awtomatik usulda ýerden turup başlarsyňyz. Eger bu rejimde, ýagny akşamlar sagat 10 we ýerden hem 6 edip 2 hepde, 3 hepde dowam edip bilseňiz, soňra bu awtomatik bolup başlar. Umumyň aýdanymyzda bu 5 endigimiziň esasy bolup durýar. Sebebi ir ýatmak we ir oýanmak we sagdan ukyňyza almak sizi testosteronuň ýokary derejesine, keypiňiziň ýokary derejesine, şadyan bolmagyňyza, umumyň her gün öýündürjüligiň we işçiligiň iň ýokary derejesine çykmak mümkinçilik berýär. Şonuň üçin her gün şol bir wagtda ýatmak we oýanmak birinji endigimizdir. Şol sebäpli edil häzir şu wagt telefonuňyzy eliňize alyp ýatma we oýanma wagtyňyzy dogurlap bilersiňiz we ertirden başlap bu endigi edinmäne başlap bilersiňiz. İkinji endik. Ertir irdim üçin planyňyz bolsun. Çünki gowy diýinjaldyňyz we turduňyz soňra indi näme etmeli? Irdim üçin bir planyňyz ýok bolsa, kimdir biri irdenki wagtyňyzy alar. Mysal üçin, mail poçtaňy barlarsyň, internete girersiň, SMS-e jogap ýazarsyň we gutardy. Ve bu gymmatly irdenki wagtyňyzy biderek sarp etdiňiz. Irden üçin planyňyz bolsun. Birinji turduňyz, dişleriňizi ýuwdyňyz, suwuňyzy içdiňiz we depteriňizi eliňize alyp bugünkü mailnamaňyzy ýazarsyňyz. Ve 30 minut kitap okaňyzdan soň ýene-de 30 minut irdenki sport bilen meşgul bolduňyz ve bu görnüşde, ýagny planly bir görnüşde hereket edip irdenki ören mühim bolan wagtyňyzy peýdaly ulanyp bilersiňiz. Siziň energiýaňyz doly, siz kitap okudyňyz, siz sagdynlygyňyzy beketmek üçin sport bilen meşgullandyňyz, maksatlaryňyzy ýazdyňyz, planyňyzy etdiňiz, emma sagat entegem ir. Ine bu hem irden ir turmagyň artykmaçlygydyr. Ertiriňizde näçe pozitivni, täsirli we güýçli başlasaňyz, günüňiz şonçada täsirli we güýçli bolar. Şonuň üçin biziň ikinji endigimiz irden üçin planymyz bolmagydyr. Indi idil şu wagt ýatmazdan ozal irden näme etjekdiňizi ýazyň. Ertiriňiz nähili başlamaly? Muny planlaşdyryň we ertir köp zadyň nähili üýtgeýändigini görersiňiz. Üçüncü endik. Günüňizde ilki bilen iň kyn işleriňizi edip başlaň. Gün üçin mailnamaňyzy ýazanyňyzda iň kyn işleriňizi birinji ýerde goýun. Onu gün örtany ýa-da akşama goýmaň. Irden has köp energiýaňyz bardyr. Irdenki sport maşklaryny edenden soň, kitap okandan soň ýerine ýetiren işiňiziň täsirini duýarsyňyz we has köp zat etmäge, iň kyn işiňizi, günüň iň kyn meselelerini çözmäge we oňa şu wagt başlamagy taýynsyňyz. Eger birinji bilen iň kyn işiňizi ýerine ýetirdiňiz, meselem taslama taýýarlygy bolsun, öý işi bolsun ýa-da başga bir iş bolsun, eger bu kyn işiňiz irden 2 sagatyňyz alsa, akşam etseňiz 5-6 sagatyňyz alar ýa-da asla edilmän galar. Şonuň üçin güni iň kyn işiňizden başlaň. Günüň iň kyn işini gutaranyňyzdan soň, soňky galan aňsat işleriňizi derrew edip bilersiňiz. Dördüncü endik. Her gün akşam kitap okumak üçin 30 minut sarp edin. Hawa, her akşam 30 minut. Gündelik ýatýan wagtyňyzdan ýarym sagat öň ähli işiňizi tamamlap 30 minut kitap okumalysyňyz. Sebebi şeýlelikde ilham alarsyňyz.
uklanyňyzda beýniňiz ilham berici pikirlerden dolu bolar we süýji ukuda arkaýyn ýatarsyňyz. Akşam okumak sizi mümkin boldugyça rahatlandyryr we ruhlandyryr, yatmagy we uklamagy taýýarlar. Şeýlelik bilen 4-nji endigimiz her akşam 30 minutlap kitap okumakdyr. 5-nji endik. Wadaňyzy ýerine ýetirin. Awraýy 20 ýylda kazanyp bilersiň. Ýöne 5 minutda onu ýok hem edip bilersiňiz. Şunu göz öňünde tutup hereket etseňiz, özüňizi alyp barşyňyz başgaça bolar. Şonuň üçin sözüňizde durun, wadalaryňyzy ýerine ýetirin. Olary dogry ihlas bilen ýerine ýetirin. Adady durmuşyňyzda da, söwda ýa-da iş durmuşyňyzda da wadalaryny ýerine ýetirmeýän adamlary ynanyp bolmaz. Berilen sözüň dogry we dogry ýerine ýetirilmegi adamlaryň siziň bilen işleşmek ýa-da işleşmezlik kararyna gelenlerinde üns beren esas aýratyldygydyr. Eger bu ýygyderli bolup geçse, ýerine ýetirilmedik wadalar siziň gatnaşyklaryňyza uly täsir eder. Öňüňizde goýan maksatlaryňyz hem bir wadadyr. Emma ol özüňize beren wadaňyzdyr. Şonuň üçin maksatlaryňyza berk ýapyşyň we olary çynlyka ýerine ýetirin. Olar hiç wagt beperwa garama. Bu geljekde kim boljakdyňyzy we özüňizi nerelerde görjekdiňizi keskitleýän garaýyşdyr. Maksatlaryňyza karar verin. Olary edil häzir berk ýapyşyň. Sözleriňiziň eýesi bolun we hökman ýerine ýetirin. Endik bu bir zady bir näçe gezek etdiň we bes etdiň we seniň durmuşyň üýtgüdi. Ýok, beýle däl. Endik gündelik durmuşyňyzda her gün ulanýan zatyňyzdyr. Muňa aýdyň şekilde düşünmelisiňiz. Sebäbi ilkinji günler bulary etmekde kynçylyk çekersiňiz. Özüňizi düşeňizden çykmaga mejbur edersiňiz. Okumaga mejbur edersiňiz. Ýerden maşk etmäge mejbur edersiňiz we elbetde bulary etmek üçin köp güç sarp edersiňiz. Emma endige öwürlensoň uly özgörüşliklere taýýar bolmalysyňyz. Birinji, olary awtomatik ýerine ýetirersiň. Ikinji hem bütün durmuşyňyzy düýüp göter, üýtgöder we her gün dowam etdirýän endikleriňiz bilen dünýäde galdyrýan ýygyňyz has uly we täsirli bolar. Eger videomuz peýdal diýip pikir edýän bolsaňyz, like basyp, agza bolup we kime peýdal bolar diýseňiz, dostlaryňyz bilen paýlaşyp bizi goldap bilersiňiz. Premiumbeat.com